Soňky aýlarda Mary vilayatynda mellek yerlerinde howdan gazyp balyklary emeli usulda köpeldiýän balyk hojalyklarynyň sanynyň artandygyny synlasa bolýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berýär. Ýöne ýaňy ayaga galmaga çalışan täze balyk hojalyklary kanun goraýjy edaralaryň işärleriniň özlerine iýdigderli azar berýändigini belläp, telekeçilik işleriniň howp astyndadygyny aýdýarlar. Geçen ýyldan başlap ýol öteni boýa Türkmengalay etraplaryna mellek yer bolan adamlaryň ençemesi howdy gazyp balyklaryň dürli görnüşini ýetişdirip başlady. Hojalyklaryň ýaňy ýakyna önümçilige girişip balyklaryny bazarlarda satyp çykaryp başlamagy bilen kanun goraýjy edaralar gapylary kakyp hojalyklary iýdigderli azar berýärler. Diýip balyk ýetişdirýän ýol ötönli telekeçi aýtdy. Balyk hojalyklarynyň eýeleriniň aýtmagyna görä bu kanun goraýjylaryň aglawasyny Sebitin polisiýa we prokuratura edaralarynyň işärleri emele getirýär. Olar hepdede 3-4 sapar gelip dadymlyk balyk berdiýip her gelende 8-10 kilogram balygy mutuna alyp gidýärler. Şeýle tejribe bir aý çemeti dowam etdi. Soňra biz olary uly çykdyjy edendigimizde, häzir çykdyjylarymyzy ýapmaga çalışýandygymyzda, ýaňy ayaga galyp başlaýandygymyzy düşündirmäge çalışdyk. Beýdip her hepde gelip mut balyk alyp dursaňyz biziň peýdamyz asla bolmaz diýdik we olardan balyklaryň her kilogram üçin 50 manat sorap başladyk diýip ýol ötönli başga bir telekeçi belleýär. Telekeçiler şondan soňra ýagdaýlarynyň hasta yaramazlaşandygyny, gapylaryny döwlet salgyt we arasaçylyk gulluklarının işärleriniň iýdigderli kakyp başlandygyny aýdýarlar. Olar sowda edýänmi, salgyt töleýänmi diýip soraýarlar. Biz olary biziň balykçylyk hojalyklarymyzyň mellek yerlerimizde ýerleşýändigini we olarda ýetişdiren balyklarymyzy ýol ötönüň ya bayram alynyň bazarlarynda satmakçy bolanymyzda bazar ýeri üçin petek töleýändigimizi aýdýarys. Salgyt gullugynyň işgärleri onuň bolanok diýip uly meçberde jerime saljakdyklaryny aýtdylar. Olar 10 kilogram balygy mut alanlaryndan soňra gitdiler. Olardan soňra arasaçylyk işgärleri geldiler. Olar ähli zadyňyz düzüp ekeni, ýöne bize başlyk siziň hojalygyňyzy baryp görüp jerime ýazmagy tapşyrdy diýdiler. Olar balyk hojalyklaryna 3000 manat jerime ýazýandyklaryny, ýöne maňa 300 manat jerime ýazyp gitjekdiklerini aýtdylar. Diýip ýol ötönli telekeçi belledi. Balyk hojalyklarynyň eýeleri jerime töläp mut balyk berip adar bermelerden häzirlikçe dyýnandyklaryny, ýöne bu asudalygyň näçe wagt dowam etjegini bilmeýändiklerini aýdyp, bu ýagdaýlardan haly ýadandyklaryny belleýärler. Arzyňa aýdar ýaly da yer ýok. Sebäbi biýdüzgünçilikleri we adar bermeleri amal edýänleriň özü kanun goraýjy edaralaryň işärleri. Bu ýagdaý dowam etse, önümçiligimizi betedäýmesek başga çykalygy ýok diýip Türkmengalaly telekeçi aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Sebitin polisiýa, prokuratura edaralaryndan we salgyt arasaçylyk gulluklaryndan kommentari alyp bilmedi. Türkmen kanunçylygy kiçi we orta telekeçiligiň döwlet tarapyndan goldanylmagyny kepillendirýär. Hökümet resmileri ýurtda telekeçileriň netijeli işlemek üçin zerur bolan şertleriň ählisiniň döredilýändigini, Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň telekeçiligiň östürilmegine uly goşunt goşýandygyny ýygy-ýygydan aýdýarlar. Ýöne Azatlyk bilen pikirini paylaşan synçylaryň we telekeçileriň ençemesi prezident maşgalasy tarapyndan goldanylýan birleşigiň monopoliýasynyň ýurtda orta we kiçi telekeçiligiň ösmegine uly böwet basýandygyny aýdýarlar. Häzir bu birleşigiň garamagyna onlarça balyk hojalygy hereket edýär. Olaryň bir näçesi biziň sebitimizde ýerleşýär. Bu hojalyklarda işleýän tanışlarymyz olary kanun goraýjylaryň aýlanyp mowut balyk talap etmeýändigini ýa-da jerime ýazjak diýip azar bermeýändigini aýdýarlar. Näme bolsa sada halka ýaňy urukmakçy bolýan kiçi ýa-da orta telekeçilere bolýar. Diýip Türkmengalaly telekeçi belledi. Türkmenistanyň döwlet mediasynda we ýarym resmi medpugat serişdelerinde ýurdun ähli vilayetlerinde balyk hojalygynyň östürilýändigi aýdylsa da, ýokarda beýan edilenler barada hiç ýyly habar berilmeýär.